31 oktyabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow vilayet häkimleri bilen sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirip vilayetlerde paýta ýygmynyň depkinleriniň güýçlendirilmegini hem de daýhan birleşikleriniň başlyklarynyň seljerilmegini tapşyrdy. Maslahatyň dowamyny kärenesi daýhanlaryň ýüzbeýid bolýan kynçylyklary, şol sanly olaryň suw dökünü we tehnika ýetmezligi bilen bagly anyk meseleleri gozgalmady. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Berdimuhammedow ahal Mary Lewap we Daşoğlu vilayetleriniň käbir sebitlerini paýta ýygmynyň depkinleriniň pesdigini aýtdy we Balkan vilayetyny möhümleýin oba hojalyk işleriniň depkinleriniň güýçlendirilmegini tapşyrdy. Döwlet medeniýeti ösüp ýetişen paýta hasylyny soňky hanasyna çenli ýygnap almak üçin prezidentiň vilayet häkimlerine anyk görkezmeleri berenligini aýdýar. Munyň bilen Türkmen prezidenti oktyabr aýyny ýylyny 3-nji gezek ýurtda paýta ýygmynyň barşyna nägilelik bildirýär. Mundan ozal prezident Berdimuhammedow hökümet agdalary bilen 16-njy oktyabrda we 25-nji oktyabrda geçiren mejlislerini ýurtda paýta ýygmynyň depkinleriniň güýçlendirilmegini aýtdy. Galy berse de halk maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 22-nji oktyabrda vilayet häkimleri we kanun çykarjylar bilen Aşgabatda geçiren ýygnagyny oba hojalyk işleriniň pes depkini babatda ýol başlary güne kärledi. Döwlet başçysyny paýta ýygmynyň pes depkini babatda vilayet häkimlerini aýplaýan mahaly kärenesi daýhanlaryň ekrançylyk suwlarynyň, mineral dökünleriň we oba hojalyk tehnikalarynyň üpçünçüligi bilen bagly ýüzbeýid bolýan problemleri agdalmaýar. Ýurdun dürli sebitlerini Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýerli daýhanlar özleriniň ýyllar boýy duçar bolýan üpçünçülük meselelerinden şikayet edýärler. Türkmenistana döwlet tawşyrygyna ýerýän oba hojalyk ekinleri ösdürilip ýetişdirilene döwlet daýhanlaryň suw dökün we tehnika ýaly üpçünçülük meselelerini öz üstüne alýar. Öýdügidegine daýhanlar özleriniň kärene ýerlerinden bellenilen meşgulde hasyl almagy we alan hasylyny döwletiň kesgitden nyrkyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Mineral dökünleri we ekrançylyk suwlary öz wagtyny üpçün edilmeýär diýip marly bir käreneçi 2 hepde töweregi mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Birazyň 6-njy oktyabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Balkanly käreneçleriň bir näçesi sebitde emele gelen dizel gytçylygynyň garlyç käreneçleriň oba hojalyk tehnikalary bilen üpçünçiligini bökdüýänligini gurrun berdiler. Galy berse de ýurdun käbir sebitlerine käreneç daýhanlar ekin meýdanlarynyň ekrançylyk suwlary bilen üpçünçiligini gazanmak üçin ýerli arçynlara pul tölemäge mejbur edilýänliklerini gurrun berdiler. Ekiş işlerini wagtynda geçirmek üçin mineral dökünleriniň hemde ekrançylyk suwlarynyň wagtly üpçün edilmegini gazanmak üçin oba arçynlaryna pul tölemeli bolýar. Muňa bolsa köp sanly daýhanlaryň gurby çatmaýar. Diýip marly bir oba hojalyk işgär oktýabryň 2-nji hepdesini Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Prezident Berdimuhammedow 31-nji oktyabrda geçiren iş maslahatyny daýhan birleşikleriniň başlyklarynyň işleri talaba laýyk başarnykly ýerine ýetirmekleri bilen baglanşykly seljerme işleriniň geçirilmelidigini tapşyrdy. Şeýle de vilayet häkimleri daýhan birleşiklerine geçirilen barlyklar boýunça hasabat bermeli edildi. Bu ýyl Türkmenistan boýunça 580.000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paýta hasylyny ýygnap almak meýilleşdirilýär. Döwlet medeniýeti vilayet häkimleriniň hasabatlaryna salgylanyp paýta hasylyny ýygnap almakda kombaynlaryň, hasyl daşaýan tehnikalaryň hemde kabul ediş harmanxanalarynyň bökdönşsiz işini ýola goýmak ugruna zerur işleriň geçirilýänini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun paýta önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanýanlygyny, büdjet işgärleriniň ýygym işlerini mejburi çekilýänliklerini ýa-da olaryň ýygym üçin pul tölemäge mejbur edilýänliklerini habar berýärler. Şol bir wagtda ýurdun dürli sebitlerine eklenç aladalarynyň arasyna öz istlegi bilen ýygyma gatnaşýan, hakyna tutma ýygymçylar bolsa, bu ýyl gowuçy meýdanlaryna paýtanyň hasyllygynyň pes bolanyny aýdýarlar. Bu ýyl paýtanyň hasyly ötен ýyl kysyndan pes diýip marly bir ýygymçy Ýa-ni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Oba hojalyk işlerine bagşlanyp geçirilýän ýokary derejeli maslahatlarda sebitlerde dowam edýän paýta ýygmynyň depkinleriniň güýçlendirilmegini ünsüp çekilýär. Ýöne paýtanyň hasyllygynyň pes derejesi agdalmaýar.